Dostlar, hemmelere salam. Şuat green karta anketa ne hil doldurmalı arada video sürecek. Nemede? Kompüterin öz ekranına. Yankıda efir açtığımda ettim görkedim. Köp kişi görünen noktaydı. Köp kişi adına saklap bilen okşon için şöyle kamera alıp nemetten öz efir ekranına kompüterin. Ne etmeli? Green card nemetme için tak Chrome internete girýäňiz. Chrome bolsun Explorer bolsa hasam gowy Explorer şunu şu menki işlenok ýöne men Chrome'dan girýän. Atak siz şondan girseňiz has gowy bolar. Hay saytdan nemedil ýa? DV İngiliz yazık. DV Lottery bot ne şu sayt. Şul ofitsialny sayty şunu ünslerin. Eger şundan başga saytda size reklama gelse ya da size öňünden şundan başga bir sayt çyksa şonu etmeň. Şonu mud etdiýsin, pul etdiýsin etmeň. Şu saytda mud edilýär. Imna green card mud aslında. Pullat nemedilen o lasere için pul goýulanok. Berden hemmedat mud biri beýlek saytlar bilem okujypsyz, pul sorasda ya da kän pul sorasda şol saytlara girmeň. Olar siň prosto puluňyzy alýar eliňizden. Netijede tajala treňiz oýnap bileňiz. Şonu zaýapga taşdyryp bileňiz. Taşdyrmany alýar. Tipa size taşdyran ýa-da eliňizde çegen beripler. On nemesin bilem okarat şu imna şu saytdan girin. develotery.state.go girýäňiz. Tercüme etmek gerekär. Welcome mine 2020 nemesi. Green karta. Instruksiyası. Birinci gökçü hat. Üstüne bassaňyz ulan instruksiýasyny çykarýar. Tak. İngilizce ýazylan zat edilen ýöne şurada ne orsçasy bar. Bu dilleren baýar düşünýän bolsaňyz her kime düşünýän diline nemetde ukrainski bar. Gynansak da näme üçindir türkçesi ýok. Öňkü 22 bady. Ne 20 türkçesi bar, ýöne berde orsçasy bar. Orsça düşünýän bolsaňyz şoňa girip konstruksiýasyny okat bilýäňiz. Ras korkudun. Käbir kişiň kompýuter girenes gönümel skaçad etdi ya da gönümel girýär şoňa. Şu wada instruksiýasyny ine ortça hemme düşündürlen ýazylan rus diline düşünýän bolsaňyz durşuny okat çykyp bilersiňiz. Suraty nädip goýulýar, hemme punktlar nädip doldurulýar. Hemme zat ýazylan şurada. Ne? 9 punkt, poçta we adres. Punktlaryň aýdlygyna gidişi bar şurada. Hemme zat okap bilersiňiz. Eger suratyňyz nime bolsa ne suratyňyzdan on zatlar bar. Nähili bolmaly, nähili kaçystywada bolmaly. Razmer näil bolmaly hemme zat düşündirýär şu taýda. Tak, ýa-da gaýtýas. Ýene de konstruksiýasyny çykýar. Ine ýanky giren şu konstruksiýa. Bu fotografiýa nemesi suratyň wagty. Mysallary nähili bolmaly goýjak suratyňyz. Suratyňyz başyna kvadrat bolmaly. Neşler ýaly kvadrat, fon ak bolmaly. Arkanda kölügen bolmaly. Şular ne bolýar diýip görkezlen. Ine bolýar arkanda kölügesi ýok. Kakby ine şular ýaly kölüge bolmaly. Ine bular ýaly karaçy kaçtywasy ýüzüýe oňorlan bir zatda oňorupda düşmän bilýän gaýlar o 610 kimi näme şu zatlarda oňup goýýan soňra diýene berde siziň çist nemeden alan suratyny gerek. Näme telefon bolsun bodat bolsun şular ýaly kölügesi ýa-da o effekt zat bolmaly şular ýaly. Effekt zatny aýryň gaýlar öwrenşen bolsaňyz şu ýerde ýekece suratda şonu aýryp goýar. Password'un da var ýokdur diýip umyt etdim şu effekt suratyňyz. Tak. Photo Explorer ýan görkezdim. Ine şuradan başlanýar indi. Begin entry. Ya da entry benim İngilizcem boldy.
bir giden bidirek atdan nemede oturmam. Akıllı tarafı oturmam. Bilýän. Mesçen goýdylyn ýalňyş aýtdym. Şurada çıkan nimeni ýazýaňyz, harp bolsun, san bolsun, şurada çıkanda ýazýaňyz özüňiziň robot dälliňizi görkezmek üçin görýäňiz, men robot däl bolsam ýalňyş ýazdyr. Şurada udur, men olsun ol ýazdyr. Ýazlanda ýazyn. Görkezýän da ýazyn. Ne başlaýar ne? Birinji familiýaňyz. Näme familiýaňyz? Mysal üçin Fahiyedov. Şurada W däl W harp durandyr. Eger özüňizde W bolsa W oýun, W bolsa W oýun. Mene W gawat gerek. Diňe W harp zagram pastordyňyzda näme durumda şonu ýazyn. Garajdan pastordyňyzda seretme. Fahiyedov Murat. Murat middle name. Şoňa ünslerin şol otçystywa däl. Bu tam Braziliýada näme ot nime junior da tikler şonu ýaly bir zat ötýänler şmahem ýöne türkmenlerde middle name ýok. Otçystywa däller, otçystywa durýar ýazyp gidermen. Aba işini ýene da demen. Türkmenin ady familiýa ady otçystywa. On ýaly dälbi. Berde porunu saýlaýan. Male erkek, female ayal. Birthday datam. Короче, doğulan dataňyz, doğulan senesi. Birinji ay ýazylýar, soň güni ýazylýar, soň ýyly ýazylýar. Berde amerikansk stilde. Öňkü öwrenşen gün, soň ay, soň ýyl o däl berdi. İlki berde aýyň ýazmaly. 4-nji aýyň 17. Öz doğulan ýylyňyz. Mine ýazýan ýazmaly ýöne. Özüňiň gün ýazyn. Şäheriňiz 4-nji doğulan şäheriňiz. Soň doğulan nemäňiz? Ýurduňyz Türkmenistan. Türkmenistan ýa başga döwlet bolsa başga döwlet. Imine doğulan döwletiňiz, doğulan şäheriňiz ýazmaly şurada. Ünseriýän bolsaň, bärde siziň o şu wagt niýeň registrasiýasyna, şu wagt niýerde ýaşaýan olar soranok sen imine doğulan ýeriň ýazmaly. Şoňa ünseriň. Sağ üçün Türkmenistan'da doğulup sen son gaydan olsan, Orset'te öğrenim olsan, Orset'in garajdan olsan, sen doğulan yerin Türkmenistan yazmalı. Qaysi şäher, imine şu şäherni yazmalı. 6-njy punktda, ýanky sen doğulan ýurdun green card'ın kabul etdiğin yurtlarına girýän dip soraýar. Конечно, girýär Türkmenistan, eger Türkmenistan'da doğulan bolsaňyz girýär. Girmeýän döwletler no goýup täze yakınnak döwlet saýlaýarmy näme etjäm şolar ýalgala kider. Wa ýöne bizde Türkmenistan girýär. Tak što переживать oturma şu есть diýen boldy geçýär. Bärde döwlet saýlanok. 7-nji punkt. 7-nji punktda pasportun danlygyny täze ýazýar. Ýanky ýaly Fahiyedov Murat, middle name ýok, otçystywa däl. Ýene bir aýtdym. Bärde pasport nomeryňyz, türkmen pasportynyň nomery däl, zagram pasportynyň nomery. Şoňa ünseriň. A11. Bärde her kim özüniň gün ýazmaly, men ýazmaly. Prosta men özüm üçin diýetdim. Şurada öz pasport nomeryny ýazyn, abyş A bilen başlanýar. Nimeňki? Türkmeniň zagram pasporty. Bärde de pasportyň gutoryan wagtynyň gutoryan möhreti, pasportyň möhreti näsinji ýyla çenli. Bärde de ilk ay gitdi. 4-nji aýyň 3-nji çenli. 2023-nji ýyla çenli men pasportym şey diýip berdi. Erkim özüniň gün ýazýar. Şo taýda zagram pasport atýanyň bilen zat bolýar. Möhreti diýip berdi. Date of expire ya da expire bilen o. Короче, iň aşakda duranlar şonu ýazyn. Herkim özüniň gün ýazsyn. Günnüm da ýalňyş ýazman. Şo sebäp bilen kalaýman diýip bilen. Şo pasport sana beren döwletine berdi. Döwletin soraýar. Türkmenistan, конечно. Он сам паспорт näme
näme berdi. Ol bir değişler içerik bitişke de oýatman bir değişler. Fikir fotografiyasy. Fikirde ünferin ine surat meselesinde köp kişi ýalňyş goýýa, karaçy bir aşyp goýýa, ýene ola köp kişi goýup bilen ok näet goýýan birikde bir giden kişi ýadylar, ýene etdiler. Ýene orada gaýtalaýan suratyňyz zat bolmaly. Kvadrat bolmaly birinjiden, onsoň 600 pikselden 1200 piksel sen bolmaly. Inem boýum şo bir piksel. Ýagny ini 600 piksel beýresi 700 piksel bolsa onu kabul eden ok. Aşyp görkezýär. Siz şonu oňar goýun suratyň döňünden oňaryň, biram aňyrsynda kölegiňiz bolmaly, ol ýüzüňiz effektde goýulan bolmaly. Karaç öz dokumentda suratyň wer kvadrat surat goýýanyz boldy. Biram ine şoňda ýalňyşlyk goýbermem. Premier dip ýazylgy suratyň adyny. Şöýerde orf bolmaly, neme orfça bilen bolmaly. Suratyň ünferin şoňa. Sifir goýun, başga bir zatlar goýun, ýöne orfça ýazmaň, şol ýalňyş hata edilýär. Nimetde suratyny sebäpli ýöne atmanydyr durur. Şoň üçin täzen ýa-ni suraty bad etmeli. Adyny ýetmeli. Misal üçin G kda. No. H1 İngiliz diline. Tapawdy näme ýazsan şonu ýazyn. Ýöne ingilis harpyny bolsun. Biram o znaklar bolmasyn adyna. Znaklar bolmasyn. Täzen saýlaýan ýa suraty. Tak, ne H1. Surat saýladyňyz. Berde adresiňiz gitdi. Adresiňizde ine birinji nimede o optional berde ýokmanýar, zerurlugy ýok. İkincide öz adresiň diýär. Muňa bir gatly bir zerurlugy ýok. Kakby siz şunu utaňyzda green nimäni denira uratmaly adresiňizi. Şonu ýazýar. Aslanly nimede elektronny öz elektron saýtyny gelýär. Aşağı Gmail'ini adyny şonu berýär. Şoň üçin öz adresiňi ýazyň. Ýöne adresiňi bilmän ýerde bile gork oturma. Misal üçin CD Street neşler ýaly. CD Street 41-nji saý. Aşağı ýygynyň mary iste şäher ýeri bile ingilisçe goşdurup ýatsaňyz bolýar. Eger bilmeýän bolsaňyz kartada girip ýazýaňyz bilen ingilisçe çykarýar kartada. Şu kartada görüp şondan skopýa edip goýsaňyz bolýar. Öz ýeriňizde. İkinji adres bil ýokmanýar, zerur däl. De berde uje men ün goýumsaň awtomatik goýýar. Ýöne ödüňizde saýlan. Şeker ýa-da nemesi? Mar şeker. Bal üçin onsoň ye mary berde de mar bolat. Haýsy ödüňizde gawat bilen şonu saýlan. Onsoň indeks poçtan indeks kody. Berde de maryňky ýazym. Siz internetde ýazsaňyz, imen öz şäheriň indeks kodyny çykarýar. Atak onu da bilip bilmeseňiz, onu no postal, ne şoňa ýazsaňyz bolýar. Şoňa tiş goýsaňyz bolýar. Olar ýaly nimesi ýok. Ýöne meňki de bak 75 ýyl dökmän. Maryňky şu bilmänler bar. Türkmenistan. Türkmenistany saýlaýarys. Berde şol nimäni adresini dogan bi. Inni 10.inferiň şu wagt siz nirde ýerleşýäňiz bäri siziň dowlan ýeriňiz däl. Nime dowlan ýeriňiz ýa-ni me ýeriňiz barjak ýeriňiz däl. Imna şu wagt siz nirde ýerleşýäňiz. Orsetde okap berýän bolsaň orset diýip ýazyň. Türkde okap berýän bolsaň işleýän bolsaň türk diýip ýazyň. Türkmenistan bolsaň Türkmenistan berde. Kakby nirde şu imna şu nirde ýerleşýäňiz bilen orset. Häzir men okap berýän orset diýip ýazyň. Onsoň telefon number. Berde men prosta primer çuňur koýan. Berde telefon numberyň kökman däl ýöne özüňiz ýazyp bilersiňiz. Şo boş durmaz ýaly. Opsiýon kökman däl ýöne e-mail adresiňiz kökman. Şoňa infirm. Mail adresiňizi öz mail adresiňizi goýýaňyz. Menkin goýan bok.
Şoňa ünseriň. Her kim özüninkini goýýar, özüne şol utanmagy özüne nähir hatlar ýan bilem şol özüne barar ýaly. Maňa eltirmedin kim mäňe hat. 13-nji punktda berde bilim derece. Başlangyç mektep, başlangyç sınıf okuwy, diňe başlangyç sınıf birinjisine şey diýip bar. İkinjide ýokary mektep, neme ýokary sınıf, näme altydan ýokary bolýan şolar ýaly ýokary sınıf ýöne gutormadyk, attestadyny eline almadyk. Üçüncüde ýokary sınıfy gutoran, attestadyny eline alan bolýar. Dördüncü berde siziň nemäňiz 2 ýyl teknikum ýa birde liseyde okuýanlar şoň zady. Eger okan bolsaňyz eliňizde bar bolsa şoň diplomy ýa bu nemesi şonu kaýsy özüňize gawat gelýän bolsa şonu saýlaýan. 5-nji siz universitetde şu wagt okap ýören bolsaňyz şunu belleýän. Some university course okap ýör, universitetde okap ýörnip belleýän. 6-njy university degree berde eger gutoran bolsaňyz universitede gutorup diplomuňyzy eliňize alan bolsaňyz onu şunu belleýän. Ondan ondan şaý ol magistratura, doktorantura şo gitdi. Dogry meselen dolu terjime edip görmedim, şoň üçin plana diýjek gel. Özüňi terjime edip göräýin, eger şonun ýokary geçen bolsaňyz, bakalavradan ýokary geçişdirip gaýdan bolsaňyz. Häzirki ýagdaýda şonku bakalavr gutoran diplomny eline alan 4 ýyl okap ýa 5 ýyl okap, garaji bakalavr universitet okap diplomny alan. Ondan siz öýlenenmi ýa durmuşa çykanmy? Şon soraýa 14-nji punktda berde unmarried öýlenmedik ýa-da durmuşa çykmadyk birinji. Ine. İkinjide married öýlenen ýa-da durmuşa çykan, emma ýan ýollaşy Amerikan gраждан däl ýa-da Amerikada ýaşaýan däl. Şol öýlenen ýa durmuşa çykan ýan ýollaşy şol däl. Not dälik görkezdi. Üçüncüsü öýlenen durmuşa çykan we ýan ýollaşy Amerikanyň gражданы. Şu ýagdaý ünseriň haýsy gawat gelýän bolsa, eger türkmen bolsa Amerikan gраждан däl bolsa, onu ikinjiň täýleýän. Ne, ondan aýrylşan berde bulara dogry mesele düşünmek. Ýöne haýsyna gawat gelýän bolsa, şonu nemediňine bulary özüňe dogry neme diýen terjime edip görüň. Bagyşlan, ýöne men terjime etmedim wagtym bolmady. Häzirki ýagdaýda öýlenen şu ýa-da durmuşa çykan ýöne ýan ýollaşy Amerikan gраждан däl. Ikinjiň taýladym. Eger öýlenmek bolsaňyz birinjiň taýla. Ya durmuşa çykmadyk bolsaň. Geçeceğiz. Inni number of children. Çağalanyň sany. Çağalanyň sany ýa-da şutada. Eger ýok bolsa, nol ýazyp gitýäňiz. Berde men ýazam nimelerimi çykarýardym. Dadym siz onu çykarma, özüňiz sany ýazyn. Ýok bolsa nol goýýaňyz. Bar bolsa sany ýazýaňyz. Häzirki ýagdaýda bir gyýdy başyň. Şey deyip gireňizden soň şular ýalda çykarsa, diýmek şu saatda nime tutuşy. Bir giden kişi zaýafka tapşyrdyr we şu saat işlep ýetişenok. Şoň üçin ýa-da gireňiz täzeden barlak görýäňiz, soňrak barlak görüň. Sen geçýär. Continue. Bada barrasaň şey durýar we saat işlep ýetişenok. Azıcık koyup soňrak barlak görýäňiz. Ýa-da nim nähili ferawat geldi. Atak ýerlen barrasaňyz, gideti bir daňlanlar turup barrasaňyz, abeş şu wagtlar geçýär men özüm barranda. Bular ýaly-da kençik gemine soň daňdan dat barlaýandan geçýär. Ine şey diýip, ýaňda continue bassaňyz geçti. Yine ikinci partiye geçti. Berde ünseriň ýankyň inni ýan ýollaşyň danlaryny ýazmaly. İkinci partiyada berde ýan ýollaşyň koy. Aýalynyň ýanky nime, muradyň aýalynyň nimesi. Eger de aýaladym kitamdan ýan ýollaşyň koy. Şu wagtkin ikinci partiýa şoň danlary
female, конечно. Ondan doğulun yılı. Ya, doğulun şehri. Sorry, yanlıştım. Mari. Suprugan doğulun devleti. Türkiye'de Türkmenistan. Kim nähili gavat gelýänmiz özüňiz ýazyn. Nerden neme ortamy? Suraty 14-nji punktda ýan ýollaşmagyň suraty. Suratyny goýduk. Inni child. Ine 15-nji punktda çağa, ýani bir san nemes bar diýdi. Eger şuda 2 oýsama 2 san çağa birinde olur ýa-ni aşagyna ikinji bolýar. Çağalarynyň nemesi? Danlary. Çağalarynyň inni ady. Da ýalňyşdym bagyşlaň. Şöňde ýalňyşmaňsyz. He do va. Fihedva. Murtaç. İlk familya, son ad, middle name yok. Şoňa ýeterim. Doğulan. Ay, 5-nji aýyň. Tekidi. 2000. Inni nemesi? Näme? Zınfy, женский faýlaýan. Kimin nähili nemes wagtlyny birinji çağa nemesini zınfy. Şoň damlar ýa-da karoçker kim özüniň köýüni. Ne şu adny urtas female, женский nemede. City. Doğulan şäheri. Bolan marda ýa başga bir ýer, bolsa başga bir ýer. Okman siziň öz nemäňiz bolmaly. Imynna şoň zady bolmaly. Ana şu wagt enter was minnike geçdi. Şoň üçin şoň öňferin innike geçjek bolsaňyz enter basma. Table my şoň wasyň ýa-da myşkada özüňiz inniki stroçka geçin. Şoň üçin enter bassaňyz gün kabul etdi inniki sahypa geçdi. Tak. Türkmenistan. Doğulan yeri Suraty. Berde Suratyny goýýan. Suratyny goýduk. Continue. Resume entry. Barla diýä ne berde. Ýani eden datlan. Ne birinji tehedip Muradyň gitdi. One part. Birinji partiýada Muradyň danlary gitdi. Nime birinji goýan kakadyny. Ondan ikinji partiýada berde başladymy ýok, birinji partiýa gitdi. Utorya. Birinji partiýada adam okudi. Berde näme ýalňyşlyk barmy? Ýok, ýalňyşlyk ýok. Continue. Tak, barlandy. Barlaýar. Ine ikinji partiýa geçýär. Doğru. Submit şunu basýar we biz green card'a zaýafka tapşyrdyk bolýar. Basdyk. Ine success. Siz şowly tapşyrdyňyz, ýani green card'a zaýafka uje tapşyrdyňyz. Şol ýa-da çykdy. Ine şu taýda print tip bir neme bar. Şoňa bassaňyz ondan pечатать etdi. PDF formasyny pечатать etdi. Nime tutýa? Сохранить etip bolýar. Сохранить. Nire сохранить etmeli. Öz papkasyny faýlaýanys, nime сохранить etjek ýerini faýlaýanys. Ondan adyny ýa-da faýlaýan bar. Bolly сохранить etdi. Indi siz green card'a da tapşyrdyňyz uje. Ýanky indi bar. Atşam şul сохранить eden dadyny siz 2020 için saklan. Hasan o nime bolany barlanyny şu koduny boýunça siz barlamaly. Ya şu kod boýunça taşma bilemok, ýöne siz şunu saklan, pечатать etip goýýaňyz ýa-da nim bilemok, men özüme oblakada saklaýan nimede.
e-mail'la o blokada sakna edip goýan Liboy vereme girip şu taýdan skaça edip nemeler ýaly. Ne ýazylgy 20 maýyna nemetdi. Ýalňyşmasam belli bolýar. 2 maýyna. Barlap görün. Belki şol bolar. Nähil başga sorulyň bar bolsa kommentariýa ýazyň, men okaryn. Hem kömek etjek bolarym size. Sağ olun. Eger bir zatlar ýalňyşaýdym, näme günüňde yaramadyk bolsa bagyşlaň. Birinji gezek video sürýän, şoň üçin bilem ok sesim dadyn, gatdy gowy çykman biler. Так что şolar ýaly. Sağ olun.